Soňlanmaýan hekaýe. Salam. Salam. Peritinaz näçe belgili oturdy? 14-nji gatda 1405 ýyl belgili ýatagda. Lift Bolýa, sag bolun. Köp sağ olun, size madara koydum. Güýmen men Ullukan zat dälim. Derrew mihmanxanaga girin. Belki hakykatdanam gystagly ýagda ýüze çykanır barın. Demek ki memede ağladın. Yigrinyen diyen adamın bilen söýüşip gördün. Gel bakalım Hıyal hanım. Konuşmamız Gepleşmemiz gerek. yanlış bir şey. Sen yanlış hareket etmeň itlenmok. Haýş edýän men dinle. Asıl yanlış hareket ediyen siz. Hıyalın sen yanında ne işi var? O seni asla yamanlayadı. Hatta yüzüne göresi gelen ok. Haýş edin azıcık rahatlan aýtjak. Nemen açacak? Hem memede akma kasaplayanın mı? Haýş edýän gulaf. Hyýal men ömür korjamdygyny bilen ok. Allah görmün he? Ýok, ýöne biz başga şertlerde tanıştyk. Menem oň tynadygyny soňulyp galdym. Ýöne oňa kimdigini aýdyp bilmedim. Näme üçin? Şolaýyn göwnüňden turdumy? Oň gynanmagyny islemedim. Senem bilýän, kıyın döwrü başdan geçirýär. Şoň ýanyna bolmak, şoňa gollaw bermek isleýän, hakykaty bilse, oňa ýol bermez. Hıyalın duýgulary näme üçin seni beýle garaklandyrýar? Oňa aşyk bolduňmy? Lütfen ona söyle. Haýş edýän öýdüni aýtma. Ýene bir zarba göreýmesin. Senem hyýalyň gynanmagyny isleýän näsiňe? Hakykaty ondan gizlemek isleýärmi? Muny senden eşdäsi öýdüni hatym erbet duýar. Hiç bolmanda ruhsat ber. Oňa öýdüm aýdaýyn. Öýdüni ağlandyr öýtmesin. He? Peri, haýş edýän ony men öýdüm aýdaryn. Sen aýtmarsyň gerek. Bilem ok. Vicdanım näme diýse şonu etjek. Eger aýtmasaň men saňa sag bolsun aýdaryn. Sen berde näme işin var? Sıkıldım. Ýüremesi, gatlar aýlanýan. Peri men näme üçin çağırdy? Bir zat boldumy? Habarym ýok. Yer bolýa. Hani men çykaly. Ýok, men aşağı düşýok. Näme boldy? Mesele barmy? Peri, aýtsana. Näme boldy? Seni gördüm. Kafede. Ye közüň däliň. Hawa, onsaň näme bolupdyr? Ýanyndaky kimdi? Sana gurrun beripdim, Ömer. Ömer diýsene. Oň hakykatdanam kimdigini bilýärmi?
Häzir ogry kim eken Iqbal hanym? Gowja teret. Tökmetçi kim eken? Ogry kim eken? Ha? Senin gaşşak ýeriň ýok. Henidem tekebbirligiňden ýaňa gözüň gapyk eken. Şu ogurlygyňa göz ýumjak. Üstüňden arz etjek gel. Soğudum bolsun. Onu satyp arkyn soğur Iqbal hanym. Tynaz hanım. Taslamalarını el gördüňiz? Diýsen täsir galdyrjy gerek. Öňem aýdyşym ýaly owadan bolup biler. Ýöne olur dewrewap däl. Beýnan ýan. Bular maňa gerek taslama däl. Başlaň. Olar men pikir edişimden başga eken. Haýyş edýän, olara täzeden seretip görüň. Başga birini görkedim. Olar meni gyzyklandyran nok. Haýyş edýän. Haýyş edýän. Dinleyen hıyal. Ferime näme çağırtır bilýärmi? Bir kafede görüşdür. Maňa ýanynda kim diýip sorady. Hıyal. Men onana aýtjaktym. On kimdigine anyk göz ýetirdiňmi diýip sorady. Ýetim haýry gaýgy edipdir. Elbetde sen tananokda. Hıyal. Bar bolanymy? Başga hiç zat aýtmadymy? Hemmesi şol. Periň bar bolsun. Hökman şu hölenmek üçin bir zat tapýar. Bolýar tagor. Bu batylyanlar monçuk ýar edip düzük goýupdyrar. Haýsy-haýsynyň kyny ýakýa belli däl. Men näme edip bileýin? Gaty oňorupsyň hamdy. Iki tane otok bize yeterli gahyry. Tapmasa çözýän ýaly meni adara goýýan. Hey way hey. Bu näme ke? Way. Tova. Bu näme kenni? Tova. Tova tova. Bir zat gerekmidi? Su gerekdi, özüm alarım. Peki. Olya. Fal doğru çıkıyor mu? Çıkmaz Dağı mı? näme? Hem de Onu da %1500. katı doğru çıkıyor. Deneyelim İşlesen isterseniz. barlaly, Tutun içinden bir, ardı bakayım et. hemen. Heredip bereyin. Bilmem ki. Bilemok da doğru olur mu ka? Daydam şun yazatları hiç halanok da. Sevmez Elbette tabii. halamaz. İhtiyacı Ona yok gerek da zat ondan. yok da. Onun On köpü evlenmiş, geçip evliliğini adı asmış. alıptır. Siz Siz öyle o da misiniz yaşadık. peki? Siz Gencecik, umidi hayatı kovar unutturmadan ayağınız. bir kadınsınız. Yeri sen biletin gelen zat yok yani mu? şu hayatta merak Kanal ettiğiniz, vakalı. Çok Yeri. istediğiniz bir şey. Al. Hadi. Hani? Çekinmesene. hadi al, kesin çekinme. bakalım. Hadi. Alsana. Meral. Maral giydim berik gel hani. Düşünecek bol başım aylanını. Belki sonra. Peki. Bol ya. Anne. Gece
Ece ýagdaýlaryň gowmy? Bolmady. Oňarmadım. Bizim çıkargamız yok. Bir halajyn tapar tejek ynanma. Onu saňam diňle, ertir bir näçe duşçugum bar. Belki badam bir ýerde işe durar. Bu dünya meni hem için cezalanır ya. Görünlüm az bollum ka. Başka neme gerek ki? Men yönü koy adam değil. Men ıkbalıma yönü koy bolmalylar. Mun ýal täleýe münasip bolmalylar men. Ece, sen muň täreýdigine nädip göz getirdin? Lider hyýallary allanma. Meni ýeke goýuň. Hani ýat wakaly. Sen gowy ýatyp bilmegin kaň diýär. O saňa aýtmandyr ahyry. Indi näme kelle diýýär? Ha sen onu niýden bilýän? Onu kän wagt ýitirmän özüň aýtdy diýinna. Beýdip garaşyp ýörenlen. Diýişiň ýaly aňsat bolsady. Dinle. İzhama düzmeyen bir gülün bolsun kişmişik. Ap-ak nädik. İzi öýkünüňe dolanny dünýäň giňeýe. Ýöne aýrylyk pursat ýetenni ýanyňa alyp bilen ok. Şakasyndan goparsaň solýa. Ýanyndan aýrylyp bilen ok. Suwsuz galyp guraýa. Diliň tutulýa. Ýöne seredip oňaýýan. Ýalňyşmasam söýgü şoň ýaldat geçmişik. Hawa, soňy görünmeýän bir ýol. Ýöne onu da ýüze urup bilen ok. Ýöreýän, ýöreýän, ýöreýän. Hani niýat? Giýjäň rahat bolsun aga. Giýjäň rahat bolsun ýeketägin. Şu erkekler hyýalyň nämetini gowurýarlarkä? Garaja, bes nişanjy. Onu saňam emeltir, şereketi batyrdy. Adaglysyny gidirdi. Ýöne bulam uzaw gitmez. Täze söýgülsiniň oduny öz elim bilen söndürjek. Begençden ýaňa uçup ýören wagt hakykat aýtjak. Ýüz kesbiniň näkil görnüşe girjegini bilemok. Muň dogry hereket boljagyny anyk bilýärmi? Eger muny hyýal aýtsaňyz, ömrüň gözünde ýöne koýber şugulçy bolarsyňyz. Ýeri, elim oňşuryp çeýdip garaşyp oturaýynmy? Yok, garaşmarsyňyz. Gör hasasyny bir aldylar, başga bir ýol taparsyňyz. Hakykaty şoňy söylenmelisin. Siziň beýgünä bolmagyňyz ömür korjan üçin wajyp. Erkekler beýgünä goýlar has köp meýil edýändirler. Bolýa. Ýöne nädip? Nereden? Nädip bilip bilere? Nereden öğrenebilir? Galiba bu Tapaýdym öýdýän. hayal Hayaldiňe öz ýanyna däl. Hemme kişiň öňüne awraýdan düşer, maskara bolar. Niye
Näme üçin uykun gaçdy Kadriye hanım? Yene nämeni gaýgydy oturýarsyň? Hay, gaýgym ýokla şükür. Yatan yerimi rahat däl. Ýüň düşegimiz bolmalyla bir ýerde. Öwrenşärsiň, muňa da öwrenşärsiň. Ullu kan bir jaý. Adam oglunyň öwrenşmeýän zaty barmy? Elbetde muňa da öwrenşer. Ýöne zerurluk boldymy diýsene. Öňküýmeden näme boldy? Azacık artykmajymyzdan bolsun keýwany. Mal mülküň ziýany bolmaz. Ýöne ýoldan çykarar. Köňüje çatmam, rahatça ýatmam. Bu baýlyk başymyza dert salmada da birdir. Jübimiz galyňap, ýüregiňiz doňmasyn Jenap Hamdi. Ýüregiňi giň tut. Biziň aslymyz belli. Zalymlyk edýänler ejizleri goraýanlaryň tarapynda bolar. Peseli we beýgeli we gördük. Sinagdan geçdik. İnsanımız, yüreğimiz arası. İnnöňimizde gowunlar bar, arkaýyn mol. Adam görnähili eji janar eken, özüni dolu howpsuzlykda duýýan wagty aslynda iň ejiz wagtydyr. Bilmez, nefsine uyup ýaşar. Hyýaly hakykat bilen çalyşar. Ine şol pursatda bütün durky bilen meň zäherli oklarymyň pidasy bolar. Şol öýde azacık bulogoýluk etmeň wagty geldi. Taýarmy? Elbetde taýyn. Bismillah. Näme boldyka? Näme boldy keýwany? Bilemok birden başlady Hamdi. Näme boldy? Haqa siz burada etdiňiz, bu näme boldy? Ejeň namaz okuýardy, menem ýatyrdım. Yangın, bu yangın howpsuzlyk bolaýmasyn. Vay yetişe wörin yangın boldy. Vay bir yer ýany Nusret tiýdirek. Bolýaje. Vay bedirek wark. Bolýa. Tiýdirek bolun. Hiç adam bolmandyr keýwany. Ot ýok ýerden howsala başladyň. Eşitdim de kakab, eşitdim. Şu yerden elýär da ses. Gece özüň el al. Ömür, bir yer ýany ýaglym, ýany. Kalk, özüň el al. Vay, yangın. Azıcık ayak çekin. Bu yargın näl? Ogry howsala sesi. Näme? Ey Hudaý Nebin hanım, gelin kömek edin. Näme boldy? Howsala sesi gelýärmi? Bar gyýdym serede göri. Muň aşa sözü näme? 0666. Of, yine bar bolany, köşeşiň. Hudaýa şükür. Sesi gaty ýakymsyz eken. Tutuş sıyırgın uğdan oyananlar öğlem katı hayvatlı eken. Inni her gün şeydi oyanmalymy kak. Keýwany, indi bu ses her gün ýerden gelmez. Ýolsa da näme üçin işledik ha? Birden öýe ogry ýeredim ki. Dogrudanam ogrymy ka? Dur. Hani dur. 2 3 Vay! Vay kaka! Vay! Satılmış! Kaka vurdular! Satılmış sen gözüm açtığına kurbanım bulun! Kaka! Satılmış. Zekiye bu sen miydin mi? Hava gelince minne! Bulam satılmış bulman geçen satılmış! Yediydim gözüm açtığına! Vay gözüm açtı kurbanım bulun! Vay! Oğru satılmış eken ne onun? Ben ogry boldum. Vay ýaça. İstanbul'da ne işiniz var ağay? Ovada ne vakit geldiniz? Yancıgıllıkla gelince yancıgıllık. Muğu tur yaçalar karaşalam deydimle. Ey Hudaý. İçinden getiren yok deydi. Sesimi çıkarman öyük irelliye. Yine gitti ahir ağay. Yanlış yere gittik bu. Vay. Akılından ağdaşan idi. Üç kuramcık akıllı vardı. Oğlum gitti baktı karan. Satılmış. Yağdayın neyin he? Hani Turani? Oku açın barcığın belli değil. Yine bir tarım şeyle olur. Özgür Peri nerede? Turamda yoktu, bilemok. Sen nire var ya?
İş duşunu. Ecem, Otağındanım çıkan ok. Özgür. Sen onunla Ecem'in yanından ayrılma. Dinle, bir zat bolsa da bana can et. İyi. Bolya, elin şey dip ögrünçtür. Bir Bir asalım okuwa atlaman ýörsem, seni ýakynna gullugy berer. Bolya, sag bol. Fena yok, bileňizmi? Gijeki gedenençleriň hem hedil gaçdy. Inni şol joşgyny fırsatları görüp bolanok. Azajyk ara ketmetdim. Ýakynna meni ýene baş sahypalara goýarsyňyz. Yoksa da Tınaz Holding'i halas edýäňizmi? Nädip? Habarsa berjek bolýaňyzmy? Men işim şolla. Arkaýyn bol. Senne tartyn döretjek bir habarym bar. O nähili? Elki söz ver. Menden eşitdiň diýip ýazma. Dilýaraýmy eşitdiňmi? Balya, arkayın aydı ver. Hiç kim aytman, men tanıyaňa. Hananna aýt. Tınaz maşgalatynyň lälik gyýdy kim bile urleşýär. Yeni kim ırdın? Men näl, uyam. Hyýal Tınaz. Muny görsene. Saýgyndan soň terki dünýä bolup geler öýdýärdim. Yeri oň ýüregini kim tora salypdyr? Ömer Korjan. Näetdiň ay? Men sana ömrümde ýalňyş maglumat berdimmi? Hakykatdanam sarsyn döredir. Yeri maňa näme üçin aýdýaň? Sen öz etden petem ýokmy? O men işim. Olary bile surata düşür. Baş sahypada bolsun. Hem sen adan hem men. Nähil görýär? Azap bolar. Gelip gelmek bizi maskara ettin. Han tut şunu. Tut bol. Tut. Keýwany, bu ýany. Adam diýeniň adasyk agrasrak bolsa. Gulaga, bu taý o ýer däldir. Şäheriň öz edim gylym bar. Garaşyňam çylnaky bolmaly, çally goýdy bolmaly. Han sen gaşyň çıt görköz. Bol. Gaşyň çıt. Kaldır şunu. Adasy gaharçaň bol. Ene şeýlemi keýwany? Bolya, hökmannel. Bolya. Törekde goňşy ýok. İş kän diýen okmadyň. Menem görgülleri owadan çağırdım. Hem olar nesibesini alar, hem sana kömek ederler diýdim. Gaty gow oýlanşykly hereket edipsiň hamdy. Gaty gow işim eňler. Zeke sen işine de yarar. Gümür yamar edersiniz. Düşünmedim. Yani bular ştaýda işejeklermi? Hawa? Gelişermi dedi cenap. Bular bu öýü tiryal maşgala. Sen özüň ýol ýodany öwredersiň de. Bolýa. Unutma. Hormatly hamdaga. Bizi öz öýüňizde salaňyz üçin size gaty hoşal bolýar. Sag bolun. Uzak ýaşaň. Neme eliňizden öpeýin-ne? Öpeýin-le. Aydanyň gelsin gyzym. Sag bolun. Näme mally gyzym? Yok, hiç adam olanok ne isteseňiz derrew eters buyury berin. Oğlum sen näme beýdip tutsaxanan gara ulýar aýagy üstünde durdyň. Şähere gelip ödüre adam bolundyryny ötdi görgüli. Filmlerde köp görýärsiňiz. Şäherli adamlar agat suwdan ýalbap göründirler. Bular şolary megdejek bolýar. Keýwany, özüň aýtmadyňmy? Bolgusyz gepleme. Bular ýat adam däl, keş oýnajak bolma. Kakan ayrılığından soň sizi göreýin diýip berdim. Nä çaý geçipdir. Asyl duymanym galypdyr. Adam özüni işe güýje berse şeýle bolýan eken. Kakymam fidialli. İşliýäkä hemme zady unutýardy. Bilýän, yatan ýeri ýagty bolsun. Ayrılanan soň bolan zatlar eşdensiňiz. Şereket, dükanlar, jaý. Ullukan ýetki. Muňa korjanlar günäli. Kakymyň ýakyn dostudyňyz. Şoň üçin siziň ýanyňyza geldim. Dinleň, maňa bir iş gerekdi. Hem güzeranmy aýlamak üçin, hem galan bergilenme düzmek üçin. Käşke bir aýon gelsediň. Edeseň oňarajak işiň bardy. Ýöne başga birini aldyk. Onsoň saňa da geç. Şu taýda jaňlara seretdip bilmen. Ýüzüňi salma, hyýal gyzym.
istesen sana laýyk bir iş tapşak bolaryn. Teşekkür Sağ ederim. olun. Benim gibi İş birine tapılsa ihtiyaç duyduğunuzu can edeyim. aramanız yeterli. Zaten Barbar bir yine kişiyle bir daha tane iş görüşecektim. görecek. Belki Belki şu oralardan bir şey taylardan bir çıkar. zat tapılar. Bolya, halanyň et. Kabul etmek İhtiyacınız için vakit için yine de tapınıza sağ olun. teşekkürler. Ullukan zat del. Hemişe gafyam açık. Ejene salam ayt. Benim için olur. Bu şereketi öz maşgalaňy diýaly görüň. Egin egine berip, hasam uly sepkitlere yeter. Hiyal, Nasılsın? ýagdaýlaryň niçik? İyi. Gowy sağ ol. Teşekkür ederim. Özüň nähili? Ne arıyorsun? Bu taýda näme işleýän? Tahsin Bey'i ziyaret Taksin agany görmäň geldinmi? İş İş arıyorum. gözleýärdim. İş aradığını İş gözleýän bilen mokdum. aslında Aslında bizim şereketimizde edil sen ýaly iş ýer gerek boljak. bugün Şu gün bu Bir derek yere töz verme saygın. Sonra Soň ikimiz ikimiz de hem oýnan ýa. hayal. Hiyal, sen men gejem tanıyan, men Özüň gynamady ýany ýok. Problem Gerek değil. der. Hayal. hiyal, Çok üzgünüm. men gaty gynanýan, hakykatdanam, Gerçekten çok doğrudanam, boronlara gynanýan hiyal. Müsait misin? Wagtyň barmy? Tabii tabii. O elbette. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş gördük. Ayşe yan otur. Korkma. Bugün sana hayvat atacak der. Ben de seni Aslında menem sana can edecektim. Diýmek, ýüregimizden gurýan eken. hayal. Hiyala hiç saat aytmanyň üçin sağ bolsun aýtjaktym. Oňa özüň aýtsaň hakyrlykly bolar öýtdim. Onsoňam hyýal bilen soň düşjek ýagdaýyna men sebäp bolman. Nähil kıyamat goparjagyny gözüňme getirýän. Maňa anan özüňem göresiň gelmez. Ýöne elbetde sen başga alaçyň ýok. Onda da men pikirimçe gyssanma. Oýlanşyp gör. Özüňi, ýagdaýy, hyýalyma dal terede goý. Şeýsen belkem jogap berşi azajyk gowşak bolar. Sen mamla. Doğru zaman. Doğru wagtda, doğru ýerde aýtmaň iň diýerlikli bolar. Dogry hereket etjeňe gözüm ýetýär. Karşı bolmasaň men sana kömek edip bilerim. Sağ ol. Bunları Bular senden senin eşitmeň öýden men köşeşdirdi. Ona sağ bolsun ýokmynne naharak edersiň gerek. Kaçan isteseň? Häzir nähil görýän? hayal. Hiyal jaňa diýe. Efendim? Dinleýän hiyal. Salam Ömer. Wagtyň barmy? Men keypim ýok. Ýere egilikmi? Bir zat boldumy? Ýok, gaty gorkul zat ýok. Sen bilen gepleşmek gerek. Duşup bilersmi? Hawa hemişeki ýerde duşaýl bolýarmy? Yer bolýa. Gaty görme. Soň burun. Yer bolýa. Sen häzir git. Ýekeje uýama tetelli ber. Barbyr soň görüşýär şeýle dämi? Ömer Bey. Cenab Ömür, şertnamalary golçak berertiňizmi? Han göreýin. Seni Sen bekliyorum. garaşdyrmaýyn. Geleniň üçin köp sag bol. Görüşýänçe. Sag bol. Şurayı Şu tak imzalamanız golçak meňiz gerekiyor. gerek. Jenap Ömerem diýseň çalasyňmy? Bu näme boluş? Özüne tınal maşgalasynyň goraýjy perişde sürüýdi. Näme üçin geldik ha? Alaş tapmak üçin. Birem şu tak golçakmy? Şolary köp bilýär tanıyan.
Bu ýagdaýa kail boljak adamlar däl. Olar halas bolmak üçin hiç zady gaýgyrmazlar. Jenap Ömerem ýagşylyk periştesi. Bolar bolgutsuz her bir mesele kelletine agyrdy. Ol galanyň iň gowşak nokady. Teşekkür Sağ ederim. olun. Tınazlarım sol gowşak tarafa ähli güýçler bilen hüjüm edýärler. Gece, aşağıda seni görmeye gelen bir ýeri barmışyn. Ady Arifmişin. Öňkü ustahanlardaky ustalaň birmişin. Atamyňa ýollaşa eken. Saňa aşağıda garaşýar. Sizi tanıdım. Oturun. Mellik neymişiniz var? Men bärde bolýanyňyzy eşdip men siziň ýanyňyza gelmegi makul bildim. Peselip beýgelýän bir taňyrdyr. Her kim maňlaryna ýazylanyna görä ýaşaýandyr. Dogry gynannym. Saltyrak mesele geçsin, men wagtym ýok. Hanım, gelmegimin sebäbi men size bir zat aýtjak. Öz wagtynda ataňyz bilen diýsen gowgatnaşýardym. Dogry ýatlamaga degen adam. Gepin aýtgasy biz şo wagt pulsuz gaty kösenýärdik. Men ondan gaty razy. Meni bir tünege ýerleşdirdi. Elime de resminamalar berdi. Tünök diýsem alınmaň. Köşkün bäri ýanakjaýdyr. Şo taýda ýaşa diýdi. Ýöne ýalan röýdüp mesirgeme diýdi. Ýokarky gatlaram garyp gasarlara berdiýdi. Ýaşansynlar diýdi. Nerese izinden ýaşy dilegi etmegim itledi. Şeýlerikde gepin ýysgasy resminamasy bolmasa da ataňyzdan galan bir jaý bar. Şo taý siziň emleňiz, hyzmata taýin duranlar. Oho, köňäni ýatlaýan näme? Känser edip oturma, sen habarlan geçmişde galdy. Belki başna hypalara täzeden çykar. Hawa, tınarlar çöregi doğrudan tapýarmyş. Hana dur. Ýoksa da sen näme öýüňe söýgül tapyndyňmy? Näme? Şu maşgalada diňe men ýyla maskara bolýanmy? Hyýal diýilen gaýby ýokmy? Hyýal uýam gadydy iki edek çykdy. Olam sowat almak üçin eşitmek isleýäniň şo bolsa aýdaýyn. Hawa, diňe sen ýyla maskara bolýan. Görür Jenap Özgür. Ýakynna görür. Siz wagtyny tapdyň. Ey Hudaý, kardeş tiýrak bolsana. Garaşaýsana, ýa urajaklar. Tiýrak bol, tiýrak. Unsyp duraýdym öýdän. Ulan gelýär. Kaç, berik. Bol, ulga.
Alğaňa gidirä. Yürüň. Ağam dur, ağam. Ağam, el süpürüjü alay. Sana bir vereyim ağam. Han birini ver bakaly. Bolýa. Al. Ağam bu köp dämi? Onu da sen alkışın yerini tutma deneyim. He? Hani barın. Hani yürüň gidelim. Şu top al. Yürüň top oýnaly. Topu geçir de. Getir. Hop. Hani geç. Depinim dep. Ulan nereye gitti Bu şimdi? nereye gittik ha? Yine hangi Yine nähil oya çumdun baýy. Bak. Dinle, bu gedek ýanynda ýüp ýokdur. Şonu bilip goýun. Gaty görme. Geleniň duýmanlaryň. Ýagdaýlaň nähili? Ben iyi. Men gowy bolyn. Sen gülmeyi Sen unutmuşsun yine ya. gülme unuttun. Hayırdır? Egilikmi? Neden girmedin? Näme şunun içine girmedin? Men özüm gowy duýamok. Adadyk görälimi? Zaýyň üçegi ýanny. Öň cennet bagy ýaly. Ýyllar hatda bidem weýran etdi Akbal hanım. Zaý diýänim üçek bile kerpiç elbetde. Wagt ö täsirini ýetirýär. Hökmany ýagdaýda. Diýmek şutaýda. Zaýyň haraba ýaly bolup ýatanna alanmaň. Entek içine girip görün. Adamın yüreğini ýylytýanlar. Aşağı katta men ýaşaýan. Hemme zat bar. İtlesen ilki bilen sotaýyn göreli. Men hiç kim goýunna ýel ýagty bolup ýaşatym gelenok. Bolýa. Ýokardy boş. Töwere görnýä. Yürüň. Ol uzakdan seyredýän halan o. Yürüň. Şereketin başında ne ejem vardı, ne de jigilim. Men vardım. Bol dep! Ali, bol jigim, bol! Gämen halat edip bilmedim. Sakla! Ine gel ya, top şey edip depmeli. Edýäriň näme jigim? Sana diýen edýäriň näme? Ey vay! Edýäriň näme, nire depýän? Sana diýdim, näme etdiň? Men näme diýin o? Depdim bolyn gitdi de. Sere sap bolýdymy? Sen sap bolaýyn da henim. Ötünç sorýan agam. Diýmek belan körügi sende de. Bolýa. Bolup geçen wakalarda Akbaryň hiç hil täsiri bolmadymy ka? Hani götürün ustaydan. Hani yürü gayret ýene oýnaly. Görmesen durmuş ummanyna hiç bir zat saýarmarsyň. Bilýän. Gaýyn maşgaladygym bilýän. Ýöne bu men ukuypsyz däligim aňladan o ahry. Kim mekisi şowsuzlyk uçuranyny bilýär. Menem şu gün 2-3 saniýere işe diýip bardym.
Hatta öz şereketini batıran adama hiç kim iş veren ok. Ýagdaý şeýle şaşyrymlymy?